Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hormatly prezidentimizin il yurt bähwitli işlerini rowasgardy ödüp, halipalar ýoly bilen atly söhbetli konsertimiz başlaýar. Biz şu bagşy Jumagelli Meret studiýamda çağırdyk. Oňa tadanlarlyk edýärler, dutardy. Serdar Oraberdi, Gajakda Rüssem Meret. Studiýamyza hoş gördük. Jumagelli bagşy bagşylyk ýoluna ilkinji başlaýyşyňyz mi? Bir halipalar bilen duşuňyz, bagşy bolmak üçin bolan bir ilkinji sebäpler bolýardy. Aýdym aýtmak, saat almak üçin. Şolar dogrusyna gurrun berseňiz. Rahman doğru bellediniz. Men mara ýaşlykdan aýdym aýtmaga hüwat edip. O özüm mara şu çarwa ýerine o bolan soň mara şu ulu halipalar o atlar radioda da kan aýdardylar da. O Nurwel Guluf halipa wadi, onuň Hommat Jelilow wadi, onuň bular özüm şeýle de gördüm. O toýda latda baranlaryny görürdüm da. O miýesser etdi de. O ondan soň hadam köpülen şu Hommat Jelilow baryp o bolarda toýda aýdym aýdardy da. Men onuň soň hüwat etdiňlerdim. Ondan soň ilki du tartman öwreden Murat Anyver diýip bir moğolumuz var mektepde okudýatdy. Şondan öwrendim, onuň şol bir başlangyç nemeleri öwretdi, aýdym aýtmany öwretdi. Ondan soň ilki öwrenip, ondan soň onuň ýa-da ulu halipalar bar, şu Hommat Agadan öwrenmäň onuň uğruna çykyp, o Letrawň ikinji orta mektebine işe durdum, moğolum bolup. Onuň halipamyz Serdar halipa da şu taýda işleýän eken, o medeni döýünde. Ondan soň Hommat Aga bilen ansambl işleýän ekenler. Onuň şu Serdar halipa da sebäp boluş, ulu halipaň ýanyna baryp ilkinji basgançaklar şoň ýanyna baryp öwrenip uradym da. Serdar halipa bilen işleýän ekenler de Hommat Agadan Serdar halipa öwrenip uradylar da başlangyç şeýle. Jumagelli bagşy halipalar ýolunyň atly söhbetli konsertimiz haýt-haýdym bilen başlap berdi. Men şol ilkirek öwrenen aýdymlar şu Hommat Agaň döreden aýdymlar bar da, Lukman gidip bir aýdym döretdi de. O şonu başardymdan aýdyp beräýin. Bolu. Derdin dermani akek dayli Lukman gil oşkuyun husnun kurvani akek dayli Lukman gil Messan yürüyüşün yen enayi dörüyüşün mehremdir her karayışın akek dayli Lukman gil Aydey nurana yüzün, şatlıktan dolu gözün, mehremdir aydan sözün, akıftayı Lukman gil. Akıftayı Lukman gil, akalatlı Lukman gil, akıftayı Lukman gil. Umman deydi ömrümün, şerefi sen ömrümün, akıftayı Lukman gil. Köçe çıkan besine, hormot koyuyorum kesine, alkış yağya üstüne, akıftayı Lukman gil. Akıftayı Lukman gil, akalatlı Lukman gil, akıftayı Lukman gil. Jumagelli bagşy tawul Hommat halipamyz bilen bir ilkinji duşuňy dogrusyny durup geçdi. Hommat Aga diýen adam mara şu gum içindäki oğulun
hemmesinde de toyunna, bayramına aydım adam da. Köp. O menem ondan sol so kirpili ovasına bol yaşadık işlep çotayda atamız işlep nimet gelen soň çopon çarwa yeri. Onu soňa toya barardy, bayramçylyga barardy hommadaga. O çotayda onun hommadagyň ýanyna baryp, hommadagyň çotayda dinläp, şonuň aýdym aýtşyna höwäz edip, hommadaga bir kiçik oğully bir güler ýüzlü adam da onun bir çağa varsa da, ulu olsa da hemme kişinin deňdi. Şeydi aýtmaly, beýdi aýtmaly, aýdymy sorasaň, näýe aýtmaly, halipa diýip sorasaň, şolar ýalyk öwre dörtde. Onuň näme soňam onuň şol taýda bärik işe duranmyzdan soňam onuň şol ansamblle işleýärkäde hommadagy bilen kän bile işledim. Medeni döýünne, o taýdanyň ýanky Serdar Halipa şowat ansambly ýol başlygy edýärdi, hommadagy da şonu işleýärdi. Onuň Muhammed Recep diýip başymyz wady, Beýşuras diýip başymyz wady bularam. İşleýän menem şolaň hataryny alyp onuň bile işledik. Ben hommadagy dilen adam da öwrenmek kynna, sebäp ol adamçylyk şeýle ýumşak bolan soňy soraň da aýdýa düşündirýär da kynçylyk düşündirýär da şey diýip aýtgan diýip öwrederdi. Naşular ýalat öwrendik da ýa-ni. Indi hommod halipadan oryan bir aydan prosotlanmadan aydım aýdyp beren o halipa bilen tatajaňdan soň bir ilkinji şoň gapdalyna bir duşoňda bir aýdymlaň madyr abi. Öz aýdymlaryny aýdyp bermeklik bir ol görýärmi halipa kynrak da özüne meňdemeklik bir şoň bir uğruna alyp gitmeklik. Şo ilkinji aýdyp beren aýdymlaň birini aýdyp berdiň. Aşyk Gojaň sözlerini Nur Sultan İbrahim aýdýar, şonu aýdyp beräýin. Bolur. Cemali rövşen kuyoşdek nurlanmış durmuş teni. Lülpüne anvor sepilin cennetürin Nur Sultan. Yerem bağı ekilindek göğe cennet yar koy. Düzüm almanarlı arkamatın Nur Sultan. Har gecelerle şöhle kaçyar yar nuranın ayülleri. Sürmeli alı oğudun kereşmeli gölleri. Ay kereşmeli gölleri. Canıma dirman şivesi, şirin şeker sözleri. Doğduğun kaymak kanıttır ter yanağın Nur Sultan. Ter yanağın Nur Sultan. Har yardırpını çözüp örte aylemez diyecek biz. Yere uşağına kul kokları yalkını surkuldu. Adamlardan beyle cinan imelir dünya şimdi. Elimin ayrı kuyoşu servi boylu Nur Sultan. Servi boylu Nur Sultan. Ol perinin aşığı min alabilmeyen larlanıp gece gündü hırmatımda geldim armağan haline. Hep geldim armağan horlunu. Aşık koca yardaşımdan pervadır bir pırlanıp pervane dek ayrılmarın yalkam odu Nur Sultan. Yanım odu Nur Sultan. Aravül Nur Sultan. Pervane dek ayrılmarın yalkam odu Nur Sultan. Köydüm odu Nur Sultan.
Cuma geldi wagty sag bol. Umma talepan gaty ýurdumyzda kän muştoklary bar, bir şägirtleriniň biri de. Indi homodaň aýdymlaryny bir destarlardan ma bir ödörejiliginden ma bir gelneyler hakda aýdymlar bar. Indi homodaň wesiýetlerinden bir bagyşy bolmak üçin bir ýatlasaň bir gerekli atlar. Hamadağı o köpülünç ýanyna baraň da şu aýdym saz bardy, kän maslahat bererdi. O soň bir berýän maslahatlarynyň biri juma şu aýdym aýtjak bolsaň, bagyş boljak bolsaň, bir heňe bir plan aýdym aýdylýar diýip şol aýdym aýdyp bermegin. Şoňa başga desanlardan, şahirimiz Magtumullan, Zeliliden, Seydiden, Molla Nepesden algyna laýyk gelse, şoňa da aýdy bergin. Şo sahada bir sahada 2 aýdym bolsa, has 3 bolsa ondan hem gowdur diýip aýdardy. Baý bolarsyň aýdyma diýerdi. Şolar ýaly ondan şuwatlar görýärmi? Kalypamy sahaga jerilip bedew diýip aýtdy da bilýärmi? O homodagy şoňa gelinip bir aýdym aýtdy. Men şonu aýtyp beräýin. Bolar basa. Aklı huşum evi sen aldın. Hep aklı huşum evi sen aldın. Sen ayağımın eşkelin. Elbette evi havar yağşı. Eyle gönlümü hoş gelin. Hak etme mehriye muhabbet. Tutma öğü daş gelin. Seyredeli çemene boloyun yoloş gelin. Te ölün çamurundan men koyor mene baş gelin. Dişin misliye mercenler, dişin misliye mercenler. Ağlın püsseye dahanır, sözleşmeneye bir cecik, dilin şirine zıvanır. Kirpiklerine can algıç, 2 kaşın kemanır. Bülbül yüzün görmese, işi ahir pıranır. Yekti edip saklasan, men elimde kuş verin. El hepi sen gelin, süngelayı. Derman olup pervin aydan sözlerim. Hakkıyla olsa ya ayır gelin, soğuma menden ayıp günlerim. Bağdım bir yerden olur, cellat araya gözlerim. Her işte yol başlasın. Gelinlerine kıyılarım. Günlü sen yiyip gelen iyice yatsam düş gelin. Kemine diyerek ey dostlar, hadir kemine ey dostlar. Bu dünya bir vatandır, gelen geçer evlenmez. Dünyanı kim tutanır? Aşık Ferhade şirin diven, dağlar kalbim yatanır. Men pempenin uğrundan
sendi ömrüne götün. Gel diyem de kucağıma dolayım en yeşilim. Ay hepi sen gelin tüm velayet. Ha ha. Hop ekti edip saklasan men gelin de kuş gelin. Cuma geldi varsa sağ ol. Gurrumuz devam etsek. Homma dağı görýärmi? Sahagan şägirtler. Haw. Men homma dağdan soradım halipe sen halipan kim diýsem sahadyr diýdi. O ýöne o sahin şägirdem bolsa ol sahin aýdymyny aýtjak bolmady da öz başlyk ýol tapan adam da homma çelilýän adam. Ondan şu men son ýaşyna garaşan wagty öýlerine barardım da homma dağa. Barardım ol şu daşdory kitap, depter, ruçka gözüne aýna otur. Homma dağa näme diýsem şu taýda şu plan desandan o plan aýdym bolmaly. O sayet temra desandan plan aýdym bolmaly. Tip o şular ýalak Leyli Mecnun'un plan aýdym bolmaly şonu gözläp tapjak bolup şeýdip okap oturan matlarına kän gawat geldim de şu adam. O şonu plan hiňe salyp görsem o diýip şular ýalak aydımları o şu daşgaly diýen o Sahalipan daşgaly diýen aydymyny şol ýanky Leyli Mecnun desandan bir o ýaryny ağlar men muny diýip bir aydym aýdýar ummada men şonu başargymdan aýdyp beräýin. Bolur. Ayrıldım ya cemalım yar şurada ağlar men bununla sen bununla men bununla. Ay diyeceğim lütfen eyle. Ay diyeceğim lütfen eyle. Şun pelekten aman eyle. Fırın ile nahar eyle ve yar şunu ağlayayım minna. Kahvey alıp ayrılık oduna yanım. Katlilanla kıvlanıp yarın bağlayır men bununla. Sen bununla, men bununla. Ay, Leyli garibin yarni. Leyli garibin yarni. Mecnun derler sorani. Gözümün açıp gönlüyen yaşını ağlayayım. Kudağay yarın ağlayır minna. Yarın ağlayır minna. Sen ona minna.
Cuma geldi bagşa sag bol. Ine bir bagşylyk ýoluny alyp gitmek bir aýry bir özüň bir zähmet çekýän uğurlarym bolýardy her adam. Bir alyp barýan işiň dogrusyny da gurrunmy dowam etdi. Rahman men özüm muallim mektepde çağırlar bilim berýän. Ýöne şoň daşyndan hem näme aýdym saz men öň bir hüwät edip çağırlykdan hüwät eden ýolum uğurum aýdym sazym gapdalyndan o ýöredýän o çağaçyklaram gelse aýdym öwrenjek diýe saz öwrenjek diýe olary da o öwredýän. Hemme talipamyň bir döreden aýdymlar amma da. Şolaň bir ýerini aýdyp bersen. Näme hemme da kan aýdym döreden adam da. Näme onuň ana arçmanym diýdi, sümçän suw diýdi, onuň naremeni sonam kan aýdym. Onuň mene şu naremeni diýen aýdymny aýdyp beräýin başaram. Bolur. Bir bakışta ben diyetli olgun akşam arameni. Ağrıçın belle kanser ettin koydun köp alarmeni. Naremeni, naremeni. Ay aylanıp günler geçti, günler çölün hep kaçtı. Günler çölün hep kaçtı. Aşkın köylü kalva düştü, dağdın koşu taramini. Naremini, naremini. Bakman, gelmedi güle bakman, güle bakman, güllönmedi kalktım, könlüm yıkman, güllönmedi könlüm yıkman. Ay bolsam sen bir tüyüt bir lukman koyyan köp alarmeni. Naremini, naremini. Haydi mekeğim uğru yeptir, bir gülüp bak bu dönüptir. Bir gülüp bak ay bu dönüptir. Tarhan etsen derdim deptir vakşol alma naremini. Naremini, naremini. Tarhan etsen derdim deptir vakşol alma naremini. Naremini, naremini. Cuma geldi bagşa sag bol. Halipalar ýolu bilen aty söhbet konserdimdi. Haýtaýdym bilen jemläp berjek. Men Hommat Talipan şahynyň marip dessandan o Selin ýa diýen salyň eňne barsam baraýyn diýip aýdym aýdy. Şonu aýdyp berä. Bolur.
kendine söz verdiğimenin yar beni sevmesin için arayın. Hak sinamızı hücran dağına. Karımı sevmesin için arayın. Ha. Ay şasenem yoktur menne hiç derdim niyad etmenem deyle namadi. Hap gelsin didin için kovdi ey vay verdi. Dost beni sevmesin için barayım. Ay senem kıyılmedi eden işini gözünden aktırdı gal yaşına. Varsan yine başlar hadi işine. Beni sevmesen de çün bana yine. Sözlüydüm aşıkların şanlarını aldım geldi hicran kanına. Gözüm çambarma senin yanına. Dost beni sevmesin için bana yine. Hap neler geldim çandım ilim bilimi. Hücreyi ürettirdim yadu. Ha görünçem görmenem senem ay yüzünü. Akşam senin için varsam barayım. Ha. Ay akşam senin için varsam. Ha barayım bahar. Ha. Ay, ha. Ha gözley tapabilmem ay yar seni. İzle görebilmem seni. Cuma geldi vaxtı aydıp beren aydımlaň üçin, beren gurrunlaň üçin sag bol, hetin baatly ýanlanmagyny arzu edýär. Bolýa sag bol. Şunun bilen halipalar ýoly bilen atly söhbet kanzerdimde geser gutarýar. Hoş, sag bolun.